Bismillahirrahmanirrahim. Siratun Nebiniň 34-lenji kysmatynda karar tapypdus. Zamaneki musulmanlar ýeka-ýek Mekgeden Medinä tarap hijret etdiler. Müşrikini Mekge we ruasaýy Kureýş bu zady görübilmedi, hazm edibilmediler. Bular korkdular ki, mabada bular eger Medinä barsa, Pygamberimizem Medinä barsa, onda Awsu Hazrajy ki uruşmaklyga beter tekle, jeňju, maharaty bar. Onda bularyň aleýhine bir gün bolmasa bir güni leşgerkeşlik bolar, muny aňladylar. Lihaza jawanlar gaýtar ýöte daňk goýýote öz oglanlaryna daňk goýýote gabak goýýote amma Allahanyň takdyry başga bendäniň tedbiri başga. Bende kuna tedbir handa kuna takdyr şol boldy. Her kançaýki bular mäkäm tutdy şol andaza gyzykrak boldy şol andaza gaçmaklyk köp boldy. Ýani merdum öz atasyndan gaçyp gitýordy, doganyndan gaçyp gitýordy. Hiç kim bir-bire etibar etmedi. Ana şol zaman tiki bular mejbur galdylar, çäre tapmadylar indi. Bular indi betterin we şumterin planyny Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam barada alýorlar. Bular jelse-i iztirary aldylar Darun-Nedwede. Darun-Nedwe Kureýşiň şura mejlisine aýdylýar. Şura boljak jaýyna Darun-Nedwe diýýär. Misli ki sizler o ýerde gurşak goýduňyz tämir. Banamy meşwere o ýerde meşwere bolanam ýok. Ana şonýam bir meşwere jaý gurşalanty bular. Ýagny ruasai Kureýş, moýsewidler birigip, Mantykada näme gep bar, nädele, nämedele, bet fällerini, bet şumlaryny şonda aýdyşýardylar. Pygamberimiziň aleýhine u islamyň aleýhine. Eger şul ruasaýy Kureýş ýagşy zat aýdyşsate şaýat Allatagala towfygam bersete. Ýagny muny aýdyşsatylar ki, Muhammet hu şul andaza koşiş etdi, ashabam şul andaza koşiş etdi. Şul näme diýip bul andaza dinden gaýdan ýok, islamdan gaýdan ýok, näme gep barka, näme ýagşylygy barka diýip eger meşwere etsetiler onda şaýat islah bolsatylar. Ýok, inat etdiler, haset etdiler. Ýaramazlyga tarap meşwere etdiler, ýagşylyga tarap hiç wagt meşwere etmediler. Ana şo boldy ki, penşenbe günte, safar aýyň ýigrimi altylenji güne, penşenbe, safar aýyň ýigrimi altylenji gün, on dörtlenji be'setde, Pygamberimiziň on dörtlenji ýyly bolup gelýär. Ana soň bular şura aldy öz içinde ruasaýy kabaýyl jemlenişlere. Soň diýor, meşwere häli orta taşlanmanka, gep şuru bolmanka, şeýtan özüne besurat bir garry moýsefit adam şekiline getirip, heýetine getirip, işigi takyrdatdy meşwerehananyň. Soň bular war hata boldy billeň hemmämiz geldik, şeýtanlaryň hemmesi bardy o ýerde. Indi başga şeýtan kimkä işigi takyrdatýor, açyp görseler bir moýsefitdi. Sen näme etjek diýse, bul Moýsefid aýtdy ki, men kabyleýi Nejitden bolýun. Kabyleýi Nejitden bolýun, eşitdim ki, sizler Muhammediň aleýhine meşwere etjek bolutysyňyzlar, menem halladym sizlere bir raý ýa iki agyz gep aýtmaklyga eger ijaza berseňiz. Soň Abu Jehlu, Abu Lehabu bular aýtdy ki, bizleriň bul meşweramyzdan nädip habaryň bar? Ony goýuň diýdi, meniň meşweram gerekmi dämi? Soň içinden birki nefer tapyldy aýtdy ki, gerek diýdi. Içeri alyň diýdi. Ana soň Moýsefidi içeri aldylar, der hakykatda şeýtandy. Özüni ynsanyň suratyna taşlandy. Ana soň bular içeri geldi-de meşwere şuru etdiler. Eý, owal nalydylar. Aýtdy ki, bul Muhammedi näme diýeli bizler? Bizler awlatlardan aýyrdy, dogandan aýyrdy, kowmu kabylany bile taşlap goýdy. Deraliki olaň hiç haýsy hakykaty ýokdy. Pygamberimiz aleýhissalam ýagşy bol diýip aýtýardy. Hemmäňiz habaryňyz bar we dünýäniň habary bar mundan. Ana bilahyra näders nätmers meşwere orta taşlandy. Şeýhi Nejdi aýtdy ki, sizler Muhammedi distikam almaň diýdi. Muhammediň agzyndan çykýan kelimeler şunýan bir kelimeýi ki, bir insan eger eşitdi girawide bolýar, halas Muhammedden bolýar. Şu lihazdan Muhammedi sizler nadide almaň, bul barada ýagny jiddi köşüş ediň nihaýy köşüş ediň diýdi. Ana soň bolsa Abul Buhtary içinden turup aýtdy ki, onda rakam bolsa, Muhammet häli Mekgede diýdi. Mun diýdi baralda el aýagyny daňyp gelel zynjyra, bir garaňky diwala taşlap goýaly ta inki ölinçä şo zynjyry daňylgy dursun diýdi. Bu hiç kim ony goýbermesin ana şerinden nejat taparys diýdi. Soňunda hemmesi bir-biri bilen gümürdeşip galdy. Ýaňky şeýtan aýtdy ki, Şeýh Nejdi aýtdy ki, Ýo, diýdi. Bu meşwere bolmaýar. Näme üçin bolmaýar? Bul meşwere bahatyry bolmaýar ki, eger sizler Muhammedi zynjyra daňyp gelseňiz, bu ýerdäki ýaranlary Medinä gidenlere habar berer. Habaryňyz bar ki, Medinedenem ýüzlerçe adam Muhammede girewide bolan, iman getiren. Hemmesi bile ýygnanyşyp geler-de sizleriň asaratyňyzdan, kaýdyňyzdan Muhammedi azat eder we sizleriň ähmiýet-u arzyşyňyz merdimi kabaýylyň ýanynda bir rupiýalyk bolar diýdi. Bul işi etmäň, munuň aýandasy ýagşy däl diýdi. Şeýtan aýdyp oty. Bulara hemmesine makul düşdi. Onda näderiskä diýip oty pylan, şeýtanyňam şeýtany Abu Jähl. Abu Jähl bin Hişam aýtdy ki, meň zehinime bir meşwere geldi diýdi. Ho aýt diýdi. Meşwere şul ki, sizler Muhammedi öldüriň diýdi. Başga ýol galmady. Çäre ýok indi diýdi. Muhammedi katl edeli diýdiler. Soň bolsa atrafyndakylar aýtdy, Muhammedi öldürjek bolsak byçaka öldürerdik diýdi. Beni Haşymdan korkýos diýdi, bu ýerde ony öldüriberre bolmaýar ki. Soň bolsa şeýtan aýtdy ki, asyl mana şul Abul Hakem ýagşy gep aýtdy diýdi. Abu Jähiliň awalady Abul Hakemdi. Hikmetiň inesi ýaly, ilimli adamdy, lekin ýok. Islam muňa Abu Jähl lakap berdi, inady üçin, hasady üçin. Ynsan köp ilmi bolsadam hasat ediberdimi, Allahyň ýanynda bir rupyalygam bolany ýok şol. Dogry aýdyp otyryn. Şeýtana garaň, şeýtan kan kança Allahyň ýanynda izzetliti, makamlyty. Adam aleýhissalama hasat etdi, Azazil te owlady. Lain boldy, merjum boldy, şeýtan boldy, merdut boldy. Abu Jählem şolaň biregindendi. Abu Jähl aýtdy ki, Ýok diýdi. Birden bir nefer ýa bir kabile öldürmesin diýdi. Her kabiledan bir jawany beriň meň ýanyma diýdi, her kabiledan bir jawany. Bizler diýdi, tekle-tekle jawanlar bilen baryp, Muhammedi bir defede öldüreris diýdi. Awala-ha bizlerden intikam sorabilmiýor. Çünki bizler kança kabileýik oň üstüne münetsek, Beni Haşym hem-ä biziň üstümizde turubilmiýor diýdi, onça gudraty ýok. Eger gel, intikam dilesedem bizler hun baha bereris diýdi. Hun baha bolsa, her kabiladan azrak berendedem doly gider hun bahasy diýdi. Ana bizlere agyr düşme diýdi. Şeýtan diýýär, çek-çek urdy diýýär. Ana, indi ýaň gepi boldy diýdi. O Abu Jähl şeýtanyňam reisi bolup otyr. Şeýtandanam ýany ketde, şeýtandanam börde meşweräni ýokarrak berdi bul. Ana soň muny hemmesi göwnüne makul boldular. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamy katl etmeklige amada boldular. Derhal ki Pygamberimiz bulara ýagşy boluň diýöte, nesihat etýöte, jennet, duzak bildirdi. Amma bular nakadyrlar, biähmiýet ynsanlar Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam barada bul andada şum planlaryny gurdular. Ho näderis diýdi, meşwere närakam? Mana şul gije diýdi şabhun urarys üstüne diýdi, çapy urarys diýdi. Çapa urmaklyk awaldanam kafirden galan. Çap urmak. Şeýtanlar pygamberimiziň üstüne çap urýardy. Musalman hiç wagtda çapa we şebhun uran ýok. Amma dini islamda awalyn wagtydam kafirler çap urýar. Bular meşhur etdi ki birden Muhammediň üstüne gije çapa urarys, şebhun urarys, ana şonda işini bitireris diýip meşhure boldy. Bul meşwerämizden hiç kim habar tapmasyn diýdi. Hatda awladymyz eger sorasa, bizler meşwereý ruzmerämizi etdik diýip aýdaly diýdi, emma bul zatdan habar bermäli. Hiç kimiň habary ýokdy mundan. Ana soň bular şöýdüp çaşdylar. Agşama intizar bolup meşwere birikdiler-de gitdiler hemmesi her işine. Şeýtan hu şeýtandy-na, olam gitdi. Ana soň pygamberimiz, aleýhissalatu wessalam, hu mundan habary ýok. Hatda kafirleriň öýüniň hiç habary ýok mundan. Jibraýyl aleýhissalatu wessalam geldi. Pygamberimiziň ýanyna geldi-de, Allahynyň salamyny aýtdy. Ondan soň Jibraýyl aýtdy ki, Ýa Resulallah, bu kowmuň bar-a seniň, merdumy Mekge, bular köp bir bet fälligini nüşür etdiler. Seni katl etmeklige meşwere etdiler. Allah subhanahu we teala saňa iki zat aýtdy. Biri-gä şul ki, Bul gije ýatýan düşegiňde ýatmagyn bir, başga birini ýatyr. Ikilenjisi, izni hijret saňa berildi diýdi. Ana indi sen Mekgäni terk edersiň diýdiler. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalama izni hijret geldi. Bu ýerde afsus bulda ki pygamberimiz hijret edip oty. Din terakki etýär, islam terakki etýär, oňa hiç afsus däl. Afsus merdimi Mekgäniň halatyna. Waý bolsun mundan buýaňa indi merdimi Mekge. Bul andaza naşükürlik etdi, indi soň mana hany Alla towfyk berse aýdyp gideris, merdimi Mekgäniň indi zawaly geldi. Pygamberimiz ki Mekgeden çykdymy, halas soň Mekge merdimiň zawaly şo ýerde gelente. Allah tebarek we teala Kurany Kerimdem aýtýar, aýtýar ki eý oý eý Muhammet! Sen şu Mekgede bolup duran pylan Mekke merdime azap gelmiýor. Zamany ki Mekgeden çykdyňmy, onda merdim Mekge halaketlik gelýär. Ana bürde afsus bar. Ana soň Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam habar tapdy bulaň planyndan. Gündiz diýe yssy boldy. Mekgäniň güni-de safar aýy olam. Beter hawa yssy te merdim yssynyň elinden takryban pişin wagtlarynda, günortan wagtlarynda öýlerine girýärdi merdimi Mekgä. Hemme öýe girmelidi, birek daşarda bolmaly däldi. Yssyň elinden-de, ana pygamberimiz şo rakam yssy zamanda kellesine çadyry taşlap aldylar, meýdanda hiç kim ýokdy-da şek ederýän, ana Seýidi Abu Bekriň öýüne bardylar. Hezret Abu Bekriň awlatlary Aýşe inemiz, Hezreti Asma, Abdurrahman, aýaly, awlatlary bilen çöwkende-de otyrdylar, yssyň günde-ne. Soň uzakdan diýip bir çadyrly göründi diýip Aýşe inemiz rowaýat edýär. Şiblen äli Aýşe inemize ýaňky namzadam däl. Aýşe inemiz aýtýar, uzakdan göründi diýär, Pygamberimiz Ýo Aýşe inemiz razyýallahu taala anhaga namzat bolandy Pygamberimiz. Ana bilahyra Aýşe inemiz aýtýar, uzakdan bir çadyrly göründi diýär, Abu Bekr Syddyk aýtdy diýär, Resulullah şol diýdi diýär. Hatman Pygamber Huda aleýhissalam diýdi diýýär. Abu Bekriň ki hawlusynyň sahasyna girdi, ana soň bildik diýýär ki Pygamber Huda sallallahu aleýhi wesellem ekeni. Abu Bekr aýtdy diýýär ki haýret bolsun inşallah. Bul yssy günde merdim daşary çykmaýar, megerinki zarur işi bolsa. Pygamberiň zarur işi bardyr diýip ýerinden turup allaryndan çykdy diýýär. Abu Bekr Syddygyň ýanyna gelip oturdy. Pygamberimiz aýtdy ki, Eý Aba Bekr! Şul öýüň içindäki adam we aýal bular hemmesine aýt ki, öýe girsinler diýdi. Ikimiz bir meşwere edeli. Abu Bekr Syddyk aýtdy, Ýa Resulallah! Bular siziň hanawadaňyzdan diýdi. Ýagny bulardan hiç bir zat gizlergide, bigam aýdyberiň diýdiler. Ana soň Pygamber Huda sallallahu aleýhi wesellem aýtdy ki, Eý Aba Bekr! Allah Tagala maňa izni hijret berdi. Allah maňa ijaza-i hijret berdi. Abu Bekr birden ýerinden turup aýtdy, Ýa Resulallah, maňa-da ijaza berildimi? Pygamberimiz aýtdy ki, Beli, saňa-da ijaza berildi. Ikimiz bile gitmeli diýdi. Ýary safar, ýary hazar, ýary gar, ýary meýdan. Abu Bekr Syddyga şu rakam lakap berilýär. Nirde Abu Bekr bar, Pygamber Huda bar. Nirde Pygamber Huda bar, Abu Bekr şo ýerde. Pygamberimiz aýtdy ki, Sen öz amadalygyňy alyber, amma bildirme diýdi. Öz ruzmara işleriňi ediber diýdi, hiç kim aňlamasyn diýdiler. Abu Bekr aýtdy ki, meniň awlatlarym-çi, bular soň barmaly, ikimiz owal gitmeli diýdiler. Ana şo boldy ki, Pygamberimiz aleýhissalam pes ýene yzyna gaýtdylar-da, öz işlerini edip ýörüberdiler. Pişiniň yssysy gitdi, Abu Bekr öz işine mesruf, Pygamber Huda öz işine mesruf, müşrikin Mekge hoşki indi hiç kim habary ýokdur planymyzdan diýip, gije boldy. Gündiz mükemmel müşrikinem plan gurdular ki, kaýsy jawan taýýarlasak, kaýsy jawan taýýarlamasak, bularam öz içlerinden bir on bir dana nefer taýýarlapdy, onuň adyny aýdaýyn ki, gulaklaňyzda siňip galsyn bir mel'unlarynyň atlary, hemmesi mel'unu şeýtan syfatdy we şeýtan tam. On bir nefer kim kimdi? Serkerdesi Abu Jehl bin Hişamdy. Abu Jehl awwaldan ahyra pygamberimiz bilen düşmenlik edip gelip oturan adam. Bir. Ikilenjisi Hakem ibn Abil Asdy. Üçlenjisi Ukba bin Abi Mu'ytdy. Ukbanyň adyny hiç wagt ýadyňyzdan çykarmýarsyňyz. Pygamberimize hili üstüne musybatlar getiren şul adam, Ukba bin Abi Mu'yt. Törtlenjisi Nazr ibn Haris. Nazr ibn Haris şol adam ki, Pygamberimiz tablyg şuru etse, oýnaýan, ýaňky dans etýän gyzlary getirip oýnatýardy. Afsana kitaplary okyp berýärdi, ta ki tablygyň sesi merdime barmasyn diýip. Nazr ibn Haris. Bäşlenjisi Umaýýet ibn Halaf, bulam beter bir Pygamberimiz bilen sersahdy. Altylenjisi Zam'a bin Aswad, ýedilenjisi Tuaýma bin Adi we sekizlenjisi bedbaht, kembaht, kem akyl ynsan Abu Lahab. Pygamberimiziň aty dogan agalary weli Abu Lahab, sekizlenji. Tokuzlenjisi Ubeý ibn Halaf. Onlenjisi Nubeý ibn Hijaj, on birlenjisi şunuň dogany Munabbe bin Hijaj. Ana takrybun on bir däne jawan, on bir däne mal'un, bular amada bolundylar. Şam boldy, garaňky düşdi hemme ýere. Bular öz şemşirlerini aldy-da, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň öýüne gelip muhasara etdiler. Gijinde hemme kim öýüne girendi garaňkyda. We Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Hezreti Bunuň bir adaty mübarekesi bardy Resulullanyň. Gijäniň ýarymynda öýlerinden çykyp Mesjidi Haramyň ýanyna baryp tehejjüd okýardylar. Pygamberimiz, gijäň ýarymynda. Ana indi bular bilenti ki Muhammet hu habary ýok. Gijäniň ýarymynda Mesjidi Haramyň ýanyna gitjek bolar, ýolda bizler katl ederis, öýünde däl. Öýünde bolmaýar, ýolda katl ederis diýip şuňa plan alyp, öýüniň daşyny alyp ýatdy bular, on bir nefer. Ana Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam Hazreti Ali razyallahu taala anhu bul muňa aýtdylar ki sen bu gije meň jaýymda ýatarsyň şinýan planlary bar bularyň Ali aýtdy ki war hata bolmagyn sen hiç zat etmiýo bular amma bilmesin ki senmi ýa menmi Ana Hazret Alin diýo çeberkedini ýatyrdy-da üstünedem bolsa ýaňky ýaşyl dony bar te munam ýapdy Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam özi başga bir otakda oturantylar tamam muhasyrada oty gije ýarym boldy. Gije hop bişende, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bu ýerde bir mujize bulara görkezdi. Ýa Allanyň gudraty diýsegmi, Pygamberimiz öýünden size çykdylar. Abu Jähil kança däne jowanlar indi du derwezaň agzynda. Pygamberimiz çykdylar daşary. Ýerden bir topur aldylar. Ýaňky Abu Jähile tarap topur atdylar-da, Abu Jähiliň küftüne degip küftüni degirip ötüp gaýtdy, biri görmedi ýaly. Bu kafirler Pygamberimizi katl etmek üçin baruti, şehit etmek. Bu bul andaza akyl ýok ki Allah tebarek we tealanyň farmany bile işläp ýör. Kudratly zat muny kontrol etýär, himaýat etýär. Garaň indi küftüni küfte degirip ötüki doty tanyn ýok, bilen ýok, gören ýok. Şul andaza Allah teala bulaň akyl huşuny alantylar, indi bular katl etmäne gelip oty. Ana soň Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bularyň safyny duwup içinden ötüp gaýtdylar we bular bolsa muntazir ki Pygamber uhlap ýatandyr diýip garap görýärler kilkinden körük berýär ki ýaty diýip jaýynda. Ana soň gije hop bişip bişip ahyr wagta geldi. Pygamberimiz aleýhissalam sida ýarynyň öýüne Abu Bekriň öýüne kilkinden girip bardy. Barandan soň Hazrat Abu Bekr bilen şartda bular amadanlar bolup goýantylar. Derwezeden çykmady. Öýüniň kilkinden çykdy-da Abu Bekr bilen gidip goýberdi Gary Sawra tarap. Ýemeniň ýolundan hereket edip gitdiler, inşallah soň beýan ederis. Ana soň müşrik, müşrikin Mekgä geleliň. Bular indi garaşudy, garaşudy, garaşudy. Tähejjüd okýan zaman ötdi. Indi garyp ki gün ýagtylsa, Abu Jähl aýtdy ki, Muhammet bu gün uhlap galadýan diýdi bela. Şinýan gaty uhlady bul hiç turan ýok diýdi. Baralyň janyna, şu öýünde katl edeliň diýdiler. Ana bular on bir nefer girip geldi derwezäni açyp, birden pygamberimizdir diýip, ýüzüni açdy dony galdyrsa, Hezret Aly aşagynda ýaty. Oýat olam. Hezret Aly razyýallahu taala anhu jaýyndan turdy. Abu Jähl aýtdy, Oh diýdi. Muhammet dälmi sen? Ýok, Muhammet däl. Hany Muhammet? Habarym ýok. Ana şo boldy ki bular şyl andaza içgüýde, şyl andaza ýüregi ot alýar. Pygamberimiz sorýar, Hezret Aly jogap bermediler. Hezret Aly razyýallahu taala anhuny daňyp aldy, Mekgäniň Käbäniň ýanyna alyp baran inşallah soň baýan bolar. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.